Bu gün oba geldim. Şo TikTokda meşhur bolan goşgyny okaýan oglan bilen sizi tanyşdyrjak. Şöhrat Ataýew. Häzir agam size şo goşgyny okap berer ýörite. Janyň sag bolsun. Şu goşgyny ýerine ýetirip bereýin. Hiç mahal yrsgymdan artyk baýlyga Ýetmegi özüme hyýal etmedim. Ýagşylygy rowa gördüm paýyma, Başarmasam kişä zyýan etmedim. Hormatyny goýup uludyr kiçiň, Göwnüni tapjak boldum mysapyr kişiň. Dünýämi özgertjek iki şaý üçin, Dostumyň aýbyny aýan etmedim. Alkyşyny alsam nurana halkyň, Göwnüm ganat gerdi, daş ýardy bagtym. Ýagşy niýetlerini ugruksa wagtym, Sagatlarym gädilmeýän etmedim. Çarhy pelegini aýlap dur zemin, Näme niýet etseň dolanar elin. Şu göwnüme degeni ýirgendim welin, ýöne gapymyzdan ädilmedim, etmedim diýýär. Sag bol. Elimjan janyň sag bolsun. Sag bol agam. Galamyň iti bolsun. Sag Şu goşgular elmydama siz üçin mähribanlar janyňyz sag bolsun. Sag bol agam.